Anda olsun mesela damaşın dönürcük hesap vereyim. Üye gelen mi oraya? Ne böyle? Neyse. Var. Bu kesecek konusu ne ile? Anladığına beri olup dur. Getir ödüm sarsulka değil mi ödüm keseni şunu? Ne kesecek oradan? Seyirip getir. Erken kesecek yani. Be. Kemal. Sen maskadan da iki çağı verek dost. Ne yapalım? Yok hiç. Bilir ya. Uyuyorsa dön. Siz ne açıdığın? 1.6 doğunmaz. Benim beyaz tancı girme. Basta. Tamam. Ne hadi yakın şuraya aslında adamlar fuarda süren TikTok için şuraya da 컨텐츠장 mümkün olsa sen fuar 통대 알고는 백산 작가 돼야 되는데 세대가 그걸 그래 이제 şuraya da şuraya da 뭐죠? 그래 gas aha koca oldu 뭐요? हम जो दिल से हारे खारे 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 हम जो दिल से खारे yalarsam bu dünyam yazıl karı Barılsın bu dünyam sağıl karı Ah yar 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 hey Savur sevgilim Savur sevgilim Dayınan sakta aramızda menziller var Kim yerler dar Karanlık görünyen Dünyam yağmana Dünyam sağmana Ne söyledesin de gülüm Şunca ağmana Türkmençe'de planetaların adları var desem anlarsın almay. Planet aslında bizde sayyara değil ya. Birinci planeta ömürzay onu köpüňiz bilýäňiz. Zöhreýlüdem değil ya. Venera sebäbi ol derrew doğuya, derrew batýa. Şoň üçin hem ömürzay değil ya. İkincisi Mars planetasy, oňa biz Merih diýen ekenik. Oňa Merih diýilmeniň sebäbim gyzyl renkli bilen baglanşy bolan üçin. Üçüncüm Oňa aýdyp geçipdik Saturn planetasy, oňa biz Keywan diýäs. Dördüncüm Jupiter. Jupiter'e biz Keron diýäs. Ne üçin Keron diýilýär? Ýani Keron planetasyna ýa-da ýylladyna demirazyk gyldyryp uğruny çölüň içine ýa-da ýanyş ýora suwsuz ýere ekidi berýän eken Kerony şeýdem Keron gyrylýar. Şoň esasynda da alınmalyk üçin Keron diýip ad takypdyrlar. Beýleki planetlaryň adlaryny bilýän bolsaňyz türkmençesini ýazyň garaşýan. Sag bolun. Ýaşyrykda ýatlaşalyň. Гуляш Какая? это я Сахра Это Сахраша? это ты приедешь сейчас это я дома я кофе делаю тебе Да, не, это знаю я, это Диана моя, ты кофе готова, пей ты. ага Какой кофе пьешь? Я тебе принесу. нет это кофе есть у меня это sütlü кофе есть у меня если ты приедешь Aklım pataylara düşünmeye bizim dilimize geliyor mu? Krasnaya площадь hem de Kreml. Biz buna Rusiýanyň ýüregi diýsem boljak. Ýagaçylygyň iň birinji bar köp görülýän ýer hökümine tanalýan. Hatda 1945-nji ýylda Ýeňşiň paradynyň geçirilen ýere mine şu Krasnaya площадь. Häzirki etçekgürüňe gysgaça şular barada. Kreml Krasnaya площадьdan ýani Gyzyl meýdandan öňürlüp dur. Şoň üçin ilki Kreml hakda. Kremliň 20 sanaky diňi bar, 4 sanaky giregeti bar. Diwarynyň galynlygy, şeýle galynlygy 3,5-6,5 metr aralygynda,
beýikligi 5-10 metr. Kreml demek goragly gala diýen manylary berýär. Bu diňe fizikde ruh taýdan goragly diýen manylary anlatýar. Kremldäki esasy diňlerin biri spas diňini, Gyzyl meýdany baranda şu taýda görünýän diň, ýokarty sagatly diň. Bu sagat Moskwa resmi wagtyny görkezýär. Sagat goýulan wagtyna ýöne kiräken, sonra döwrün kämilleşmegi üstüne bilen sagatym kämilleşdirilipdir. Indi Kremlň gysgaça taryhy bardy. Kreml ilk wagtda başda döredileni agaçdan bolupdyr. Ýani şu gala diýenmiz, gala görüşünde agaçdan bolupdyr. Sonra bir näçe wagtdan sonra ağdaşdan bolupdyr. Ondan sonra ýene bir näçe wagt geçenden sonra İtalyan binalarlar tarapyndan şu wagtda gyzyl kerpiç ýagdaýyna edilipdir. Ýöne münnäki diňler şol wagtda edilmedi. Belli bir wagt aralygyny ýuwaş-ýuwaşdan edip gaýtypdyr şoň diňleri. Indi Gyzyl meýdanyň taryhy barada. Gyzyl meýdan şu Kremlň galan gatdalyny ilki bazar ýagdaýyna bolupdyr. Täze şu taýda Moskwa deriýasy bar, şu deriýadan gelip gitmek üçin bazar üçin oňoýly ýer bolupdyr. Şoň üçin şu taýda bazar bolupdyr. Bir näçe wagt geçdigiçe o taý bir hili jemgyýetçilik ýeri hökümini bolupdyr. Şu taýda dini çäreler, medeni çäreler geçirilip başlandyr. Şoň üçin şu ýeriň adyna Gyzyl meýdan diýip at goýupdyrlar. Ýani Krasny ploşdyň manyty öňki köne urutlaryna Gyzyl diýen manyny berýän eken. Şoň üçin şu taý Krasny ploş Gyzyl meýdan diýip dowam etip gaýdypdyr. Ýöne sonra ýani Kremlň gyzyl kerpiçden edilenden sonra ýani gyzyl renk şu krasny sözi gyzyl renk, gyzyl manyty bir näme öňe çykyp başlapdyr. Eger Gyzyl meýdana syýahat çökümine barsaňyz, esasy görülen ýerler ýani gaýşma diýerler spas diňi, Kremlň özi, hemde Vasil Awadathanasy ýöne şu wagt muzey, hemde Lenin mavzoleyine, Leninin eksponaty bütün gyzykly bolan şonu gördük. Elbetde bir kümüň üçin köp zat aýdyp barmak. Şoň üçin sizem şu ýan gaýdan datlamalar barada näme bilýän bolsaňyz tesbirlerde paýlaşyň, hemde indiki video hakda öz pikiriňizi ýazyň. Goý şu videony görýänler, hemde tesbir okuyanlar şu aýdylan maglumatlar barada hak köpürek bilýän, ýagny öz maglumat goruny hatam baýlaşdyrsyn. Bugun 9-njy may şemmäňiň ýeňiş bayramyny gutly bolsun. Eger de siz deňiň içinde iň hoply balyk akuladyr diýip pikir edýän bolsaňyz, sizem meni ýalňyş ekeniňiz sebäbi bugünkü tanıştyrjak balygym eger ýeriň ýüzünden bidaýet ba bolsa suwuň içinde triggerfish bar. Tanış bolun, bu balygyň ady triggerfish. Başga türkmençe adlaryny gynansak da tapmadym, ýönemeň näme hereket etýänini bilseňiz siziň ady barada pikirlenmäne wagtyňyzdan bolmaz, höwüsiňizden bolmaz. Ýyly tropik adalaryna ýaşaýan we Hindun manyny we ýuwaşyn manyny gawat gelýän bu jagaçda janlarjyk görün zadyny iýe, görün zadyny diýişleýär we ýolýa, ýok ýalyk edip taşlaýar. Ol esasanam adamlara topulmalyga görýär. Ýöne bir zady ýatdan çykarmalylar sebäbi bu triggerfish aslynda topulanok. Goronýa öz pikirçe. Ýöne bul ony hoply balyklaryň hataryndan çykaranok. Sebäbi triggerfishing 30 cm gowrasy we ýöne 40 sanak diýişi we o diýişler juda ýeti, diýişleri bilen karal gemirýär. Karalam özüňiz bilýäňiz gaty berk zat. Näme üçin triggerfish topulanokda goranýar diýen sebäbi esasy adamlaryň ýüzýän ýerlerini onuň höwürtkeleri bar. Balyk höwürtkeleri. Şonu gorajak bolup size topulýar. Şoň üçin menlik tapar Hindun manyna ýa-da ýuwaşyn manyna ýüzmäne gitjek bolanyňyzda şu wideony ýadyňyzda saklaň. Afsan diňe nahar aldy, nahar berdi, boldy şonun bar. Ondan öňki wideollarda ýazypdyrlar. Egerde afisant diýe, aşpedin diýe işin bilsedi ya, näde taýarlansyn, naharym içine näme goşulýan, onu aşpedlik näme gerek diýe. Yani birazajyk ýalňyşrak mukabiýet düşünjeler. Sebäbi bar, afisant onu aşped üçin bilmeler. Ya da restoran, kafen eýisi üçin bilmeler. Näme üçin bilmeli? Ol özüniň wezipetiniň hakyny bermek üçin. Diňe minimum bilmek ya da diýeli güler ýüzü bilen afisant bolanok. Bu psikologik taýdanam nemeni bilmeli, hani çok termini bilmeli. Sebäbi gelýän müşteri kim gelýär, nähilek gelýär, nämeler satyp bolýar şoňa. Mihman gelmäke edilýän bir iş bar. Mihman gelinden soň bir iş bar. Onuň mihman gelmäke edýän işlerini etmesen gelinden soň şol iş etjek bolýanlygyň mihmana haçan hyzmat etjek. Sen pikir edip gördüňmi, sen oglan bolup ýa-da erkek bolup näme üçin şonça wagtyňy o
PUBG diýdi, Brawl Stars diýdi şolar ýaly oýunlara gidirýän. Sen pikir edip gördüňmi? Saňa düşündirýän, sen tebigat boýunça erkege bolsa yeňiş gerek, erkegiň ömrü yeňişsiz geçse erkek bolanokdyr, ýa-da aýaly urup başlaýar. Sen hem özüňi alladyp şol oýunlaryň üstünden kijijek yeňişler alan bolýar. Sen özüňi allatýan. Şunnaka yeňişler açan bolýar. Haçanna sen pul, wezipe, öz işin, öz derin bilen gazananda. Sen bolsa ýöneköy kançanýalja kompda oturýandaň wagtyňy PUBG, tolar ýaly samsyk oýunlara gidirýän. Wa utdum men şu maçy, wa men dostumy utdum şu oýuny diýip özüňi alladyp ýyllaryny ýitirýän. Oň dereňi divandan götüň galdyrýandaň işläp başlaýan, meselem okap başlaýan. Sen diýip bilen men kim bolup işläýin? Men daşasym bilen, men kellem bilen işläp gazanasym bilen. Onu oku, özüňe investisiýa et. Hökman üniversitede gitmek gerekkä. Sen men online ingliz dili kurslarymda ýazylyp bilen, okap başlap bilen, любой момент yer bolsa, wagt gabat gelse, любой момент başlap bilýär. Tak şo pikirlen